Salam kadrlı tomaşaçılar. Şu günkü programın gün tertibi boyunca Qorgut Ata Destanı'nın 3. nüsxosunun taplandığı barada onun bilen yakından gatnaşan şu uğurda gepleşik ve makalalar çıkaran Türkiye'de yaşayan ildeşimiz Dr. Abdurrahman Diyeci bilen geçiren gepleşigimizi dikkatinizi hödürleýär. Assalamu alaykum Dr. Abdurrahman Diyeci. Toronto Türkmensara TV adysda teleýaýlymyna hoş geldiňiz. Sağ olun ýaşurym, salam aýtýan size hemde hormatly tomaşçylaryňyza. Bu programny gutlaýan size haýyrly bolsun, türkmenlere, bütün Türk dünýasyna haýyrly bolsun inşallah. Sağ olunuz, ören minnettar. Ýa-ni ýakynda bir begendirisi habar elimize gelip gawuşdy. Ol biziň Türkmensaraly alim Uwel Muhammed Hoja ganyň Qorgut Ata Destanynyň kitabynyň 3. nüsxosyny taplandygy barada. Şu barada siz ýaşly alim bilen ýakyndan gatnaşyp gepleşip geçiren alimy hökmünde näme täzelikler bu nüsxada bar we onuň Oğuz türkmenleriniň arasy galan ilaty Türkmensarada tapylandygy hakynda näme netijeleri gelip bildiňiz? Şu bir gözüň görüň berseňiz doktorjan. Hawa elbette men şol Hoja Mehmet Hojaň özü görüň bar berse-de has bolardy. Ya kitabyň oruny işläp beren Şehruz Ağa Taway ýaly Yusuf Azmun ýa başgalar kitabyny aýratyn wagt işläp bererler. Olar kitaplarda gawrak görüň berip bilerdiler. Indi olaryň ýok ýerine men öz bilişimi bererek öz duş gelen şu wakalarym şolar hakda biraz görüň berjek bolaýyn. Men eden işim elbette men ol nusxasyny bir edebi dil hakda işlämek, men eden işim bir jurnalistlik iş. Şol orada bolan zähmeti, kimiň tapanlygy, şonu bir jaý etmek, ýaýratmak. Ol Mehmet Hoja sabra ona adamlar özler tapanlyk hem Iranyň hem de Türkiýede atlaryny ýaýratan adamlar boldy. Şu biz tapdyk diýen ýaly özleri öz atlaryny çykarjak bolup şol üçin men aýratymda şol Mehmet Hoja Türkiýede eken bilinmeýän taýdaky edebiýatçylar, okuyucular, adamlar hakykatan kimiň tapanlygyny bilme habarlar bolmagan bir türkmen sehraly hökmünde hem öz şol ildeşimiz tandaýyn hem şoň zähmeti boşa gitmesin, bihuda olmasın, kimiň şonu çekip zähmet çek tapanlygyna aýdaýyn. Hem de onun saýasynda bizim öz bölgemizde tanıtýar türkmen sehramyzda. O bizim türkmen sehramyz üçin de bir agay. Şol üçin başda men Facebook'ta ýazdym şeýle, ol Türkiýede o men tapdym ýa falan ýerde men tapdym böyle gurrun ýok. Şonu esasy tapan adam bizim öz ildeşimiz Mehmet Hoja diýip şöyle ýazdym. Ondan sonra soralar gelmeye başladı. O taydan köp adam geň alalar, hayran alalar. Nähili golya tapmayan adamlar, tapmadan adamlar biz tapdyp ilan etmeli. Böyle başka tapan adam asla başka ýurtda ýaşap. Ondan sonra bir gepleşik aldım. Şonu aýratyn. Berilen sonra men ýaşla berdim, Mehmet Hoja. Nähil tapdy, näme molly, näme başda şol ýuratda alyp onam şonu ýaýratdym. Ýaýratdan köp zatlar açyklandy. Indi şu wagt ol şeýlerek bolda edil şu wagt hem Iranyny hem de Turanyny diýen ýaly iki tarapda da şol Mehmet Hojaň tapanlygy. Şol nusxada Mehmet Hoja sağ bolsun Türkmen Sehra adyny berdi, biziň tekliplerimiz bilen şonu kabul etdi. Türkmen Sehra nusxasy bilen tanalýar. Indi on aýratylyklar we nusxa geň tarapy biziň gynanç bilen türkmeniň ýa türküň taryhyny ýa-ki gadymy nusxalar hemişe de biz häzir nusxalara ähmiýet bermeýän döwrümizde yabancılar tarapyndan, daşlar ýurtdan gelip seýahate gelenler, bizim şol edebi miraslarymyzy alyp öz ýurtlaryna götüripdirler, alyp gidipdirler. Şu wagt dünýäde 52 nusxa bar. Bu Qorgut Ata barada birisi şol Dersden Alman muzeesinde, birisi Vatikan muzeesinde. Görýärsiň ikisi gün matar ýurtlarda
Korkut atan öz yurdunda şo nuskalar yok. Şol üçin bu tapılan Türk dünyasında türün arasında tapılmagy şo taraplyň gaty ähmiýetli. Öz yurdumyzda, öz atamyz Gorgut atamyzyň nuskasyny çykmagy gaty ähmiýetli. Şol birem indi bu tapılan nuska her nuskanyň özüne göre aýratyllyklary bolýar. Doğru. Olarda köplen şol dersten almanlykda birine 12 destan var, o birine 4 destan var. Bu täze bölmek hocam tapany olardan ayrı bir 2 destan var içinde. Bire Uyurak destan, bir de Gys Haja. Hiç yerde bir okulmadık, yazılmadık, eli düşmedik. Sağdır Gazanyň 7 başly ajdarha ile savaşy. Ýa savaşy. Şöyle bir destan var içinde. Şoňa göre bu täze destanlaryň, öňkü destanlaryň üstüne goşulmagy bir tarapdan, şolan biziň öz Türk dünýasynda tapylmagy ikinji tarapdan, üçüncü biziň türkmen täramyzda tapylmagy bizim üçin agry. Olam şeýle şu wagt şol uly gurrun bolupdyr. Hem Türkiýede Ölmet Hojanyň sagyrdylar, bu taýdam taňsyla bolupdyr. Hatta gelecek aýda bir ýene de bir tanyklat boljak, dabara boljak Türkiýede. Onu da çağırdık. Yine Kazakistan'dan, başka yurtlardan çağırdık. Oladık. Şunu yapıp Türk dünyada şunu onu atıyoruz. Şunu sanatılmalı. Biz de bu onu yapıyoruz. Şöyle, başka sorularınız olsa yine kılmak değil mi? Mören gowy bir zatlar soralar, zatlar tapılandygy hakynda bir şunun ýanky soňky tapılan hekaýaty bar edy, ýani aýtdym. Men şoňa bir zat fikrime geldi. Biziň şu wagt içinde enemiz atamyz gadym garry ejemiz şol 7 başly ýylan bilen türkmeniň nähili urşy barada materiýa hekaýa hökmünde gurrun berýärdiler. Şonuň şu wagtlar Gorgut atadan tapylmagy bizi ajaýyp bir zat. Şu barada men gaty giýen alýarym. Ama inni aýratyna ýylan her milletiň özüne göre desallary bolýar. O desallarda şol desallaryň içinde şol halkyň ynanýan sembollary bolýar. Türk halkynyň arasynda şol ejderha ýa-da ýylanyň bir teri var Türk halkynyň arasynda. Aňarda o Çillerde de var. Çillerde aýratyna ejderha gaty olarda üns berýär. Türkler hem hemişe şol kadimda şol Göktürk imperatorluk kuran wagtynda ondan emki döwürlerde huullar wagtynda hemişe Türkler bilen Çiller bilen goňşy bolup ýaşapdyr. Edil şu wagtyň özünde de Çiniň Türkistan eýalaty var. Hemişe de zulüm görenler. Türk Çillan jinaýaty bolýar bolan başlaryna. Şu fädirem ýaşapdylar. Kazakistanam şoňa ýakyn, Kyrgyzstan şoňa ýakyn. Şol üçin kültürler de bir-birinden täsirlenýärler. Türkmenler şu tarapdan Türkleriň hem taryhynda şol ejderhanyň rolu bar. Ýeşik Şamar diýip destan bardyr ýani türkmenlerde, Türk dünýasynda. O Şamar olam şol ýylanyň padşah boluşy, doğum değiştirişi, ütgedişi, böyle katlar var. Ejderha yılandan var. Bu aýratyna müň bir täsin tarapy salyrgadan doğrudan bir tarihi karakter, tarihi şahsiýet. Onu soň bu dünya makalýa bolup geçmeýär. O zadyň içine girýär, şol mitolojiýiň içine girýär, eposlaryň içine girýär. Yani bir tarihi şahsiýetiň, bilýän adamymyz, bilýän bir şahsiýetiň o tarapdan bir destan, mitoloji, epos bir karakteriyle savuşmagy, onun başını kesip öldürmegi, o tarapdan şol bir milli ynanç, milli destan, kahramançylyk destanın içine girýär. Ve şol başka da, öňde de başda da ejderhadan küçük hekaýeler, kişik hekaýeler, zatlar bardyr, ama bu en tarafı hem Dede Korkut tarafından belli bir alim ýazyjy, tarihi şahsiýetden tarafından ýazylmagy, şu tarapdan ähmiýeti var. Sebäbi biziň başga bilýän o ertekler bilen kim ýazan belli däl, halkyň dörözlügi ýapanyna girýär.
Şöyle bir yazı var arkasında. Şu taraftan gayet ehemmiyetli. Bir de şol halkın tarihi şahsiyetle birleştirmeyi olan katı ütgâfi. Bu manam destanlar şol epos dağıtlardan geliyor. Hakiki şahsiyetler oluyor anırsınlar. Şol şahsiyetleri halk söyönsen yoş onu ulultuyalar, mahabatlandırıyalar. Hatta tanrılaştırıyalar şöyle. Ondan sonra asırlar geçtikten sonra şol şahsiyetin öz devrine etmedik işlerim şol destanı girip şol eden yalı görkeziliyor. Ve şona ulu güç veriyor halk. Şona katı ınlanıyor şon gücüne. Yoş o şahsiyet destanı oluyor. Doğrudur. Sallur kazanın eposi vuruluşun diye. Şu taraflayın hem o erteklerle yakilişliği var hem de özüne oraya ulu ayrıtılıkları var şu eserin. O taraftan da ehemmiyetli var yani şu an. Sağ ol Dr. Abdurrahman Diyeci veren görüşleriniz için şimdiden açıklap verdiniz. Ören qowy sorulara cevap verdiniz. Beter qowy. Size üstünlük arzu etýärler şu uğurda. Dr. Abdurrahman bundan da yukarı dereceleri yukarı kalmağını arzu etýär. Köp sağ olunuz. Sağ olun yaşırayım inşallah size de yolunuz açık olsun. Yolunuz açık olsun. Täze bernamalarda, programlarda yine hizmetinizde bolmagyny arzu etýär. Köp sağ olun. İnşallah. Sizin gollaryňyzdan araşýarys. Sağ olun. Sağ olun.